Gepleyer Azatlyk Radiosu. Aşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2017-nji ýylyň 30-njy awgusty hepdeniň çarşembe güni habarlar günneligi gepleşiginde başlaýarys. Programmamyzyň esasy bölegine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Olar bilen sizi men Sehra tanıştyrýaryn. Penyan Yaponiýa tarap balistik raketany atandan bir gün soň, ýagny 30-njy awgustda Demirady Koreýanyň lideri Kim Jong-un Ýuwaş okeanyna has köp balistik raketany atmagy wada berdi diýip Demirady Koreýanyň resmi habar gullugy aýdýar. Kim'iň soňky haýbaty Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň 29-njy awgustda atylan raketany elhençlik hökmünde bir agzdan ýazaran we ähli ýurtlary Penyana garşy sanksiýalary girdmäge çağıran mahalına gawat geldi. Geňeşiň Hytaý we Russiýa tarapyndan goldanulan rezolýusiýasynda parahatçylykly diplomatik we syýasy çözüde çağırş edilip, Demirady Koreýa garşy täze sanksiýalaryň güýje girdiljekdigi barada haýbat atylmaýar. Koreýanyň merkezi habar gullugynyň maglumatyna görä, Kim öz ýurdunyň strategik harby güýjiniň ukyplaryny özgertmek üçin Hwasong 12 atly ortadan uzak aralyga niýetlenen raketany ýeni atmagyň zerurdygyny aýtdy. 29-njy awgustda Ýaponiýanyň resmileri ýurdunyň Demirady adasy Hokkaido tarap atylan raketanyň zeper ýetirmändigini ma'lum etdiler. 29-njy awgustda Iranyň prezidenti Hasan Rohani Birleşen Milletler Guramasynyň ýadro inspektorlarynyň Tehranyň harby bazalaryny baryp görmek barada Birleşen Ştatlaryň eden talabyny reddetdi. Iranyň käbir beýleki resmileri bolsa bu pikiri arzu diýip häsiýetlendirdiler. Telewizionyada görkezlen çykyşynda Rohani Birleşen Milletler Guramasynyň atom energiýa gullugynyň şuňa meňdeş saparlary kabul etmeginiň islendik ýagdaýda mümkin däldigini aýtdy. Biziň Birleşen Milletler Guramasynyň atom energiýa gullugy bilen gatnaşyklarymyz düzgünlere görä kesýetlenýär. Birleşen Ştatlar tarapyndan däl. Men Birleşen Milletler Guramasynyň atom energiýa gullugynyň şeýle inspeksiýany kabul etmeginiň mümkin däldigini görýärin. Emma bu gulluk kabul etse-de biz muny kabul etmeris diýip Rohani belledi. Şeýle dol eger Birleşen Ştatlar 2015-nji ýylda Tehranyň dünýäniň kuwatly ýurtlary bilen baglaşan ýadro ulalaşygyndan ýa-da çekilmäge tinanşdy, onda munyň Washingtonyň ýaranlary tarapyndan o diýen goldaw tapmajagyny hem nýtady. Ýewropa Birleşiginiň 28 ýurdy ýagny Amerikanyň ýaranlary ulalaşygy we paldyklaryny açyçan aýtdylar diýip Rohani belledi. Owasanyň gündöründaky Nangarhar welaýatynda kanun çykarjynyň öýüne edilen janynyň geçeniň hüjüminde 2 howpsuzlyk garawly öldürildi diýip ýerli resmiler aýdýarlar. Nangarhar welaýat häkiminiň medbuat wekili Ataullah Hogyanynyň aýtmagyna görä, janynyň geçen bombaçy 30-njy awgustda kanun çykarjy Zahir Kaderiň welaýatyň paýtagty Jalalabad şäherindäki öýüniň daşynda özüni partlatdy. Bu hüjümüň jogapkärçiligini henide çenli hiç kim öz üstüne almady. Soňky aýlarda Nangarhar welaýatynda howpsuzlyk şertleri barha yaramazlaşdy. Bu welaýatda Taliban we Islam döwleti toparynyň söwüşçileri hereket edýär. Gürjistanyň premier ministri Georgiy Kvirikashvili resmi sapar bilen Türkmenistana bardy. Gürjistanyň media serişdeleriniň maglumatyna görä, bu Kvirikashviliň Türkmenistana edýän ilkinji sapary bolup, onuň türkmen resmileri bilen ýokary derejeli gepleşikleri geçirmegine garaşylýar. Çarşembe güni Kvirikashvili Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow we mejlisiň başlygy Akçy Nurberdiýew bilen duşar. Şeýle-de onuň Aşgabatyň Olimpiýa şäherçesine baryp görmegine garaşylýar diýip Gruziya online neşri ýazýar. Mundan ozal Türkmenistanyň Gürjistanyň ilçisi Döwletmurat Muradow Sputnik Gruziya neşrine beren maglumatynda Kvirikashviliň Aşgabatda etjek saparynyň çäginde transport pudawy boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada resmi namalary gol goýuljakdygyny aýdypdy. Türkmenistan bilen Gürjistanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylda dikeldildi. Türkmenistanyň raýatlarynyň Gürjistana wizasy sapar edip bilýändigi, Gürjü raýatlarynyň bolsa Türkmenistana barmak üçin wiza almaly bolýandygy aýdylýar. 30-njy awgustda Saud Arabistanda dünýäniň dürli künjegininden gelen 2 million çemesi musulman ýyllyk haç ziýaratyna başlaýar. Tikinsiz matalary oranan ýa-da giýen haç ziýaratçylary 5 ýylyň dowamında ibadatlaryň en çemesini ýerine ýetirerler. Olaryň arasynda Mekke şäherindäki esasy mesçitde ýerleşýän Käbäniň daşyndan saat uruna tarap 7 gezek ýöräp geçmek hem bar. Haç ziýaraty Islamyň 5 parzynyň biri bolup, mümkinçiligi bolan her bir musulman ömründe bir gezek bu ziýaraty yerine yetirmelidir.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda polisiýa her türlü bahanalar bilen jerime ýazýar. Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň awtoluk hereketlerini çäklendirmek maksady bilen maşina eýelerini her türlü bahanalar bilen jerime ýazyp başlandyklary barada maglumatlar gowuşýar. Adatlyk radiosynyň biri-biriniň aýry çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu şäheri sentýabrda Aşgabatda ýapyk binalarda söwüş sunugaty boýunça geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlary bilen baglanyşykly diýilýär. Ýol gözegçilik gullugynyň işgärlerini paýtagtyň köçelerindäki uluglar saklap, islenlik bahana bilen jerime ýazmak tawşyryldy. Bu sürüjülere hökm salmak, olaryň uluglary bilen köçe çykmagynyň öňüni almak üçin edilýär diýip Adatlyk radiosynyň türkmen hökümetine golay çeşmeleriniň biri aýdýar. Adatlyk radiosu bilen habarlaşýan Aşgabatly sürüjüleriň biri, ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň onu saklap, onuň öz sözleri bilen aýdylanyna, galp aýplamalary bilen jerime salandygyny gurrun berdi. Goloyda polisiýa işgärleri men saklap, keskitlinin tizlik araçyagini bozanlygymy aýdyp jerime ýazdylar. Men baryan tizligime dol gözegçilik edýänligimi, ýol düzgününi bozmaýanlygyny aýtsam da, sözüme gulak gabardan bolmady diýip Mergen atly sürüji nägileligini bildirdi. Şol bir wagtda ýokarda beýan edilýän ýagdaýlar dogrusyna Aşgabat häkimliginden we degişli ýol gözegçilik gullugynyň resmiýetlerinden hiççilik kommentariýa almak başartmady. Mundan başga Adatlyk radiosynyň başga bir ynamdar çeşmesiniň maglumatyna görä, ýurduň käbir ministrlikleriniň işgärlerinden Aziýada oýunlary geçip uturýança, ýagny 1-nji sentýabrdan 1-nji oktýabra çenli uluglaryny ulanmajakdyklar dogrusyna ýörüýte dilhatalanypdyr. Ýatladyk geçdik, türkmen häkimetleri golayet belgili uluglaryň paýtagty girmegini eýýäm bir näçe aý bäri çäklendirip gelýärler. Adatlyk radiosynyň söhbetdeşleriniň sözüne görä, vilayet maşinlarynyň Aşgabatda goýrulmaganyň bes edilmeginden soň paýtagtdaky awtomobil hereketi göz görçeli azalypdyr. Gali berse de Aşgabatlylar 21-nji awgustdan başlap şäheriň protokol köçeleriniň köp bölüginiň, ýagny Niýazow şaýolunyň başlap bir taraplyk garaşsyzlyk Türkmenbaş şaýollary ýokurlugyny 10 ýyl awadançylyk köçesine çenli ýapylanlygyny gurrun berdiler. Goloylap gelýän Aziýada bilen baglylykda her türlü çäklendirmelerden başga Adatlyk radiosu Türkmenistanlardan serişde toplanuşy, Aziýadany geçirmäge serişde ýetmezçiligi zerarly aýlyklaryň giýjikdirilişi barada hem habar berdi. Türkmen emeldarlary bu mediýasy Aziýada bilen bagly girdilen gadagynçylyklar dogrusyna kelamagy söz açmasalar da, oýunlaryň dowamyna ýüze çykyp biljek islendik adatdan daşar ýagdaýlara taýýardyklaryny bellediler. Yapık binalarda söwüş sunugaty boýunça geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryna 6000 töweregi turgun gatnaşyp, olar 12 güniň dowamyna sportyň 21 görnüşi boýunça bäsleşerler. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi we onu harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň şu ýylyň 8 aýyndaky işleriniň netijelerini, şeýle-de ýene bir gedek Aziýa oýunlary döwründe Aşgabatda howpsuzlygy üpçün etmek meselesine seredildi. Döwlet eýçiliginiň Tadaha habar agentliginiň maglumatyna görä, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Ýaýlym Berdiýew mejlisde giň möçberli harby özgörtmeleriň amala aşyrylyşy barada hatabat beripdir. Emma habardan bu diýilýän özgörtmeleriň nämelerden ibaret bolanyny belli bolmaýar.
Şol wagtda prezident ekspertlerin we yerli synçylaryň türkmen kadrlarynyň şol sanyny harwlarynyň taýýarlygynyň pesi warda aýdýanlaryny gytaklaýyn tasdiklap, harwy kadrlar taýýarlayan ýokary okuwjaýlarynyň rektorlarynyň nägileligini bildirdi. Şeýle prezident Berdimuhammedow Aziýa oýunlarynyň geçirilýän nöwrüni asudalyk we howpsuzlygy ýokary derejede üpçün etmegiň wajypdygyny ýytap, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna anyk tapşyryklary berdi diýip habarda edilýär. Mundan öň Türkmenistan Aziýa oýunlary münasibetli serhetleri ýapyp, ýurda gelýän gidýänler babatyna täze çäklendirmeleri girdi. Köçe ýol gatnawlaryny çäklendirdi we alkogolly içkileriň söwdasyny dillen gadagan etdi. Şeýle-de ýurdun bazarlaryny, parklaryny gödekçilik güýçlendirildi. Paýtagta girilýän esasy ýerlerde harbylardan we polisiýa işgärlerinden ibaret patrullar goýuldy. Bu çäreler resmi Moskowat näme üçin howpsuzlygy beýle alad edýär? Ya bir yerde çynlyky alada galmagy esas berýän. Şol wagtda jemgyýetçiligi açyk aýdylmaýan zatlar hem barmy diýen soraw döredýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça ekspert Bruce Panier'in pikirine görä, bu meselede iki ýagdaýy ýatda saklamaly. One, somebody did cross the Afghan border into Turkmenistan in June. We heard that they were militants. Birincisi aýdylmagyna görä, kimdir birler iýun aýyny Owgan serhedinden Türkmenistana geçdi we biz olar jeňçiler diýip eşitdik. Bu aýdylýanyň çyn bolmagy ähtimal. Sebäbi şondan soň serhet goşunlarynyň başlygyna işini talaba laýyk ýerine ýetirmeýänligi üçin käýin söýrildi diýip Panier Owganistanyň awanmagy ahmal hökümiň türkmen hökümetini howsala salman bilmejekdigini belledi. Şeýle-de munyň üstüne Türkiýanyň ýöri togurlyklarynyň Aşgabatda nähiller bir terror aksiýasynyň gurnalýan bolmagynyň ähtimallygy barada habar berenligini ýatlatdy. The government is always paranoid in Turkmenistan. Panier'in pikirine görä Türkmen hökümeti hemişe gorkuda ýaşaýar we soňky gurrun edilen ýagdaýlar Aşgabaty hassa uly howsala atarly. Şol wagtda Bruce Panier ol ýerde Aziýa oýunlaryna ananarlykly howpsuzlyk wehimi awanýarmy? Şeýle zat barmy diýen soraga biz muny bilmeýär diýip jogap berdi. We don't know. Aşgabatly synçylaryň bir adynyň aýdylmalyk şerti bilen görüleşip, prezident Berdimuhammedow olary ýerli ilatdan, olaryň barha agyrlaşýan durmuş sebäpli nägilelik bildirmek ähtimallygynyň gorkýar diýen pikiri öňe sürdi. Onun pikirçi ýollary we bazarlara patrul goýulan harbylar halkyň howyny basmak üçin köpeldilýär we olaryň Aziýada geçenden soň hem saklanyp galmagy mümkin. If he is afraid of his population, I wouldn't be surprised, and he should be. Egerde ol öz ilatyndan gorkýan bolsa, men muňa geň almazdım. Ol gorkmaly hem. Sebäbi olar bu oýunlaryň harjyny çekmäge taýinlärli we Berdimuhammedow hakykatda häzir guruluşy tamamlanýan desgalary halkyň yrskalynyň hasabyna gurdy diýip Bruce Panier aýtdy. He's taking money from their wages. He's raising prices on goods around the country. All kinds of stuff for that. Ol adamlaryň aýlyklaryndan tutýar. Ýurdun bazarlaryna karytlaryň bahalary ýokary galýar we ilatyň köpüsiniň bu oýunlary hatda baryp görmäge de ýagdaý ýok. Sebäbi bu oýunlar ýurtda işsizligiň derejesiniň 50%-den aşan wagtyny geçirilýär diýip ekspert aýtdy. Mundan başga oýunlar üçin gurulan desgalar vilayetlerden gelýän migrant işçiler üçin esasy eklenç çeşmesi boldy. Aziýadanyň geçmegi bilen bu iş ýerler hem ýitirilýär we ýurt raýatlar basym 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri berilen sosial ýeňilliklerden hem mahrum edilýär. The Turkmen people are getting nothing out of this government, and they're getting stuff taken from them by the government all the time. Türkmen halkyna hökümet tarapyndan berilýän zat ýok. Berilen zatlar hökümet hemişe ýygyny alýar. Hiç zat gowlaşanok, ýurtda ýagdaý barha yaramazlaşýar diýip Bruce Panier Azatlyk radiosyna aýtdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Soňky 2 hepdeniň dowamynda Aşgabatyň garaşdyrlyk seýliginde eýesiz itleriň sanynyň göde ilerlik derejede köpelendiği aýdylýar. Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky biri-birinden garaşsyz çeşmeleri bu ýerde eýesiz itleri esasan ýer ertir we akşamlyk duş gelse bolýandygyny, olaryň käte öz aralarynda uruşýan halatyny hem görse bolýandygyny aýdýarlar.
Soňky 10 günüň dowamyny garaşdyrlyk feýilgähine uly türkmenler ýagny ýylysyny diýilýär. Arabaýlaryň sany köpeldi. Özüm şu arabaýlaryň da umum sany 10-15 töwre arabay olur. Bir topar däli 3 topar bolup bölünip her 3-4 arabay bir topar bolup gelýär. Özlerinde hiçbir ýanyna da ýesi ýok. Dip Aşgabatda ýaşaýan Syň Şamanmurat Bugaýew gurrun berdi. Ol bu seýilgähe gedelenje baran ýaşaýjylaryň aglabasy alabaýlaryň gowresinden we olaryň gudud açan bolaýmagyndan howatyrlanyp, itleriň töwereginden aýlanyp geçýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlyň çeşmeleri paýtagtyň garaşdyrlyk seýilgähinde ýesiz itleriň köpelmeginiň sebäplerini şäherde köpçülikliň jaý ýykylyşy bilen baglanşdyrýarlar. Şeýle jaý ýykylyşyň bolsa, şu aýyň başynda öňkü Hudaýberdiýew häzirki Atamrat Niyazow köçesiniň gün ortasynda amala aşyrlandygyny aýdýarlar. Дело в том, что собаки появляются тогда, когда идет снос домов. Во-первых, вот недавно был снос домов по улице Худайбердиева. Köçelerde eýesiz itler köpçülikliň jaý ýykylşy bolan döwri peýda bolýarlar. Ýakynda Hudaýberdiýew köçesiniň urundaky jaýlar ýykyldy. Şol ýerde bir gatly howly jaýlar bardy. Şol jaýlary ýykdylar. Ýöne olaryň eýelerine kwartira jaýlaryny bermediler. Jaý eýlerim öz dogan aryndaşlarynyň öýünde ýaşap, jaý berilmegine garaşýarlar. Itleri näme etmeli? Itlerim köçede galmaly boldy. Köpçülikliň jaý ýykylşykda her gedek şol bir ýagdaý gaýtalanýar diýip Aşgabatda ýaşaýan grajdan aktivisti Natalya Şabuns 30 awgustda Adatlyk radiosyna beren maglumatynda aýtdy. Adatlyň çeşmeleri garaşdyrlyk seýilgähi Olimpiya şäherçesinden 200 metr çemesi uzaklykda ýerleşse-de, bu ýerde eýsiz itleriň köpelmegi bilen baglanşykly häzirlikçe şäher häkimliginiň işgärleri ýa-da beýleki resmiler tarapyndan haýsydyr bir çäre görülmeýändigine, olaryň ýörite penahanalary ýerleşdirilmeýändigine aýdýarlar. Ýeri gelende ýatlasak, bu waka Aziýa oýunlarynyň öňýände Türkmenistanda eýsiz it pişikler üçin ilkinji penahananyň resmi taýdan hasaba alınandygy barada çıkan habarlaryň ýa-da gawat geldi. Türkmenistanda bar bolan sosial problemalar, adam hukuklarynyň depelenmegi we öýsüz haýwanlar babatyndaky rehimsizlikler barada maglumat bermegi bilen tanalýan grajdan aktivisti Natalya Şabuns, Türkmen häkimetleriniň Aşgabatyň dürli etrapçalarynda eýsiz jandarlary däherläp öldürmek çäreleriniň henidem dowam edýändigini aýtdy. Şeýle dol Aziýa oýunlarynyň öňýände Türkmenistanda öňden bar bolan penahananyň resmi derejede hasaba alınmagyny, ýurtda eýsiz haýwanlara garşy amala aşyrylýan rehimsizliklerden ün sowmak üçin edilýän çäre diýip häsiýetlendirýär. Sözümizin ahirine bellesek, Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar dogrusunda Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligi we Aşgabatyň şäher häkimligi bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Bu barada Türkmenistanyň resmi media serişdeleri hem häzirki güne çenli dymyp gelýärler. Gepleýär Adatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň partiýalarynyň üstünden çalışmak üçin ýüklenen ilkinji newit ýükü Demirgazy Eýranyň Neka portundan Sary rey geçirji tarkaly Tehranyň newit işläp bejerýän zawodlaryna aktarylýar diýip Mehir habar gullugy Eýranyň newit geçirji we aragatnaş kompaniýasynyň geçirji menejerine salgylanyp habar berdi. Şu aralykda bütün dünýä newit gaz jurnalyna Eýranyň Türkmenistana alternatiwasynyň ýokdugyny, ýa-ni Tehranyň bu sebäpde gaz ýataklaryny özleşdirendigine garamazdan ýurdun demirgazyk göle üçin türkmen gazyna mätäç bolmagyny galýanlygyny delillendirýän makala çap edildi. Bu iki habar Türkmenistanyň odal urus soňra Eýran gaz alyjylaryny ýetirip, newit gaz narhlarynyň global arzanlamagy sebäpli çeken ziýanynyň üstüne diňe Hytaýly alyjylar bilen galan we Aziýa oýunlarynyň agyr çykdyjylary bilen ýüzbeýiz bolan wagtyna gawat geldi.
Eýran neşir Türkmenistanyň newit çalışmagy arkaly düýpli girdez alyp biljekdigini belleýär we häzir Eýrana baran newit ýükü Türkmenistanyň 7 ýyl içinde gelen ilkinji ýük bolup durýar. Neka newit terminalyna ýükünü düşüren 9 tankerin getiren newitiniň 360.000 barreli geçirji arkaly Tehrana uradyldy diýip Mehir habar gurulugy sişenbe güni Parviz Mameriýany salgylanyp habar berdi. Mameriýanyň sözlerine görä 48.000 barrel möçörüni çiň newit getirýän gämiler ýüklerini Nekadaky terminalyň ambaryna düşürýärler we düşürilen newitiň möçöri 360.000 barrele ýeten wadyny çiň newit Badawat, Tehranaky ýa-da Tögriýäki newit işläp bejerýän zawodlara aktarylýar. Azatlyk radiosynyň odal hem habar berişi ýaly Eýran 7 ýyl hareketmeden soň şu aýyň başynda newit çalışmak işini keltdi. Birleşen Arap Emirlikleriniň düýbi Dubayda ýerleşýän newit gal kompaniýasy Dragon Oil türkmen newiti ýüklenen gemini 3-nji awgustda Eýranyň demirgalyk porty Neka uratdy. Bu Eýranyň türkmen newitini 2010-njy ýyldan bäri part aýlagynyň üstünden ilkinji gezek çalışjak bolşudur. Azatlyk radiosu bu habarlardan soň tanymal newit gal eksperti Şotlandiýanyň Metinks LTD kompaniýasynyň energiýa howpsuzlygy boýunça hünärmen John Roberts bilen söhbetde şuwurlugy ol türkmen newitiniň çalışma arkaly Eýranyň üstünden eksport edilmeginiň dikeldilmegini ören wajyp habar hasaplaýanyny aýtdy. Now the key is if they have got that kind of an agreement, that indicates that overall relations between Ashgabat and Tehran are improving. Bir yerde esasy mesele eger olar şunun ýalylaşyp galanyp bilýän bolsalar, bu Ashgabat bilen Tehranyň arasyndaky ähli gatnaşyklaryň gowlaşýanyny görkezýär we bir ören möhüm. Eger bu gatnaşyklar newitde gowlaşýan bolsa, bu gazda hem gatnaşyklaryň gowlaşmagyna garaşyp boljagyny aňlaýar diýip Roberts Azatlyk radiosyna aýtdy. If they're improving in oil, then one would expect to see them improve in gas as well. Mehir habar agentliginiň maglumatyna görä, Eýran Türkmenistan bilen gününe 400-500 000 barrel çiň newit çalışmagy hem taýýar we ol newiti Mazenderan vilayatynyň Demirgalyk şäher sary bilen Günorta Tehranyň Irey şäherini birikdirýän geçirji arkaly newit zawodlaryna iýermek mümkin. Eýhem Türkmenistanyň beýle möçörde newit barmy? John Roberts bu soraga yok, Türkmenistanyň beýle möçörde newit ýok diýip jogap berdi. No, it doesn't. I think what the Iranians are looking to get primarily Ýönül özüniň Eýranlylar newiti Türkmenistanyň näle esasan Gazagystanyň almaga çalışýar diýip pikir edýändigini aýtdy. Ekspertiň pikirçe Eýranlylaryň türkmen newitini almagy ören wajyp. Sebäbi bu fakat iki ýurduň arasynda ýyl başynda birden gaz eksportynyň kesilmegi derarly yaramazlaşan gatnaşyklaryň bolmanyny newit meselesinde gowlaşýanyny tasdikleýär. there are still some big issues that need to be settled. There is still the question of how much Ol ýerde şimdi çözülmeli uly meseleler bar. Ol ýerde şimdi Eýranyň Türkmenistany näçe bergiziniň bardygy sorak aslynda. Türkmenler muny 1,8 milliard dollar diýär. Eýranlylar öz vergileriniň mundan has azlygyny aýdýarlar. Bir ýerde uly meseleler çözülmeli. Emma anny Eýranyň üstünden newdi berler we bu iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar meselesinde hakykatdan hem oňyň ösüş diýip that is a really positive development in terms of relations between the two countries. John Roberts Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383 Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Girdijiňi artdyrmaly däl. Onuň sebäpleri aýdylmaýar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Awadan şäheriniň salgyt gullugyna hasawat berýän telekeçileriň onuň gowragy öz ýarym ýyllyk hasabatlaryny girdijileriniň 8 göterimden artyk görkezilmeli däldigi barada dilden görkezme alandyklaryny aýdýarlar. Bu şäheriň ýaşaýjysy adynyň efirde tutulmalygyny soran ownuk sowda bilen meşgul bolýan telekeçiniň sözüne görä, uzalky ýyllarda girdijiňi az görkezseň, döwletden salgydyňy ýaşyrjak bolýanmy diýip saňa şüpheli garaýan ekenler. Indi bu tersine boldy. Girdijilerini 8 göterimden geçirmeli däldigini aýdýarlar. Munyň sebäbini sorasaň, salgyt gullugynyň işarelerinden anyk jogap alyp bolmaýar.
şäheriň salgyt gullugynyň işgärleri patentleri, deklarasiýalary wagtyna gol çekip bermeýärler. Şu ýylyň 1-nji ýarym üçin hasaplaşyga dokumentlerini taýin edip baryn telekeçileriň deklarasiýalaryny täzeden doldurmagy talap etdiler. Telekeçileriň pikirine görä, girdejini az görkezmegiň talap edilmegi, daşary ýurtlarda alyp bolmak üçin viza karta, pul goýmak meselesi bilen bagly bolmaly. Dollaryň satuwdan aýrylmagy, onuň gara bazarynyň ýokurlanmagy telekeçileriň işine yaramaz täsirini ýetirenligini aýdýarlar. Orta telekeçiler konversasiýanyň ujupsuzlygynyň kösenseler, ownuk telekeçiler öz viza kartlaryna pul geçirip, daşary ýurda baranlaryny onu dollara öwürmekde kynçylyk çekýändiklerini aýdýarlar. Telekeçileriň daşary ýurtlarda öz viza kartlarynyň bir gije günlüğüň dowamyna $200 artyk pul çekmegine gadaganlyk girdilendigi baradaky maglumatyň bardygyny olardan eşitip bolýar. Bir gije gündüzüň dowamynda viza kartyňdan $200 çekip, sowdaňa gerek puluň alýançaň, mehmanxana, ýejek işçiňe we beýle kiçikdajalaryňa çykarýan puluň haridyňdan görjek peýdaňa ýetmeýär diýip telekeç aýdýar. Viza kartdan pul çekmegiň dürli ýollaryny agtaryp, daşary döwletlerde dürli kynçylyklary sezebar bolýan türkmenistanlylaryň köpdigini hem olardan eşitse bolýar. Telekeçiler odal öz girdejilerini görä viza kartyna pul goýup bilýärdiler. Indi bolsa girdejiňi çäklendirip viza karty geçirilmeli puluň möçberini de azaltdylar. İşler ýaly etmediler. Hemme ygtyýarlyk salgyt gullugynyň işgärleriniň eline, Awadan şäheriniň salgyt gullugyna işiň düşdi. Çözülýän mesele ýok. Telekeçiler bilen gödök gürleşmekden başlap, dokumentlere gol çekmek işlerini 10-15 gün ýygy çekdirýärler. Telekeçe bolsun diýen ýok. Telekeçiniň ýoluny nädip ýapyp boljagy barada alad edýärler diýip ol telekeç aýdýar. Salgyt gulluklaryny şeýle ýagdaýyň döremegi sebäpli köp telekeçileriň öz işini togtatmagy mejbur bolanyny telekeçiler nyktaýarlar. Sözümüzün ahirini bellesek, Azatlyk radiosyny ýokurda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusyny Awadan şäheriniň salgyt gullugundan haýsydyr bir kommentariýa almak başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. İran öz harby obyektlerini goýberilmek barada ABŞ-nyň eden çağırşyny hyýaly atlandyryp onu ret edýär. 29 awgustda Iranyň prezidenti Hasan Rouhani Birleşen Milletler Guramatynyň ýadro inspektorlarynyň Tehranyň harby bazalaryna baryp görmegi barada Birleşen Ştatlaryň eden talabyny ret etdi. Iranyň käbir beýleki resmiýetleri bolsa bu pikir arzuw diýip häsiýetlendirdiler. Telewiziýede görkezilen çykyşynda Rouhani Birleşen Milletler Guramatynyň atom energiýa urlugynyň şuňa meňzeş taparlary kabul etmeginiň islenlik ýagdaýda mümkin däldigini aýtdy. Biziň bu maganyň atom energiýa urlugy bilen gatnaşyklarymyz düzgünlere görä kesitlenýär. Birleşen Ştatlar tarapyndan näl? Men bu maganyň atom energiýa urlugynyň şeýle inspeksiýany kabul etmeginiň mümkin däldigini görýärin. Emma bu urluk kabul etse de biz muny kabul etmez diýip Rouhani belledi. Şeýle de ol eger Birleşen Ştatlar 2015-nji ýylda Tehranyň dünýäniň kuwatly ýurtlary bilen baglaşan ýadro ulalaşygyny ýygy çekilmäge finanşsa, onu munyň Washingtonyň ýaranlary tarapyndan o diýen goldaw tapmajagyny hem notady. Ýewropa Birleşiginiň 28 ýurdu, ýagny Amerikanyň ýaranlary ulalaşygy we palydyklaryny açaçan aýtdylar diýip Rouhani belledi. Şol güni Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron ýadro ulalaşygyna başa hiç ýyl alternatiwanyň ýokdugyny aýtdy. Rouhani Birleşen Ştatlaryň bu magadaky ilçisini ki haleýin geçen hepde atom energiýa urlugy Iranyň harby bazalaryna baryp görmeli we onuň ýaşryn ýadro hereketleri bilen meşgullanmaýanyny anyklamaly diýip eden çağırşyna jogap gaýtarýar. Bu gulluk ýadro ulalaşygyna kesgitlen çäklendirmeleri Tehranyň berja edişine fin edýär. Ulalaşygyň esasyna çäklendirmeleri jogap hökmünde Irana garşy giýerilen halkara sanksiýalar gowşudylypdy. Iranyň liderleri ýurdun harby obyektleriniň gapylaryny reinspektorlary açmagy ýygydyr edip gelýän bolsa ýadro ulalaşygy Birleşen Milletler Guramatynyň atom urlugynyň Iranaky ýadro hereketlerini amala aşyrylýan öýdülýän harby obyektlerine girmek boýunça ruhsat almak prosesini düzgünleşdirýär. Atom urlugy Iranyň ulalaşygyň ýadro hereketleri togtatmak boýunça düzgünlerini berja edýänligini 2015-nji ýyldan bäri gaýta tasdiklap gelýär. Rouhaniň 29 awgustda eden çykyşynyň öňýany Iranyň hökümetiniň medbuat wekili Muhammad Bakir Nobah Tehranda eden medbuat çykyşyny Iranyň harby obyektlerine girmek çäklendirilen. Bu bazalar baradaky ähli maglumatlar gizlin. Iran asla şeýle saparlara ruhsat bermez. Diňe hyýaldan warat belliklere üntüp bermäňidi.
Iranyň ýokary lideri Ayatullah Ali Hameneýiň ýokary derejeli geňeşçisi hem bu pikiri ret etdi. Amerikanlar biziň harby we aýratyn ähmiýetli obýektlerimize girmek barada arzuw hyýallaryny gawurlaryna alyp giderler. Bu asla amala aşmaz diýip Hameneýiň maslahatçysy Ali Akber Velayati aýtdy. İran uzak wagtdan bäri öz harby obýektlerini halkara inspektorlaryny goýup bermäni gelýän bolsa ol ýadro ulalaşygynyň çäklerini inspektorlaryň Parchin harby kompleksi girip görmeklerini ruhsat beripdi. Gunwataryň aňty ugullukları İranyň bundan 10 ýyl ozal bu toplumda ýadro ýaraglaryny kämilleşdirmek boýunça iş alyp baranlygyna inanýar. 2015-nji ýylda gol çekilen ýadro ulalaşygynyň çäklerini halkara atom energiýa ugullugy Tehranyň geçmişdäki ýadro barlyklarynyň ahmal harby ugulları boýunça berilen soraw kanagatlanarly jogap berendigini aýdýança Irana garşy giýdirilen sanksiýalara gowşudylmanyny. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.